Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyňmy? Agam gowy ýagdaýlaryň sag-aman işläp ýörsüňizmi? Allah abraý bersin. Alhamdulillah Allah tarap köp şükür gowy gowymy özüňiz? Şükür şükür bir size bir sorag bar weli mümkinmi? Aýda aýda bilsem aýda. Indi serediň ýaňky tagsyrylar aýtýar öwläni wesile tutmak dogry. Siz dogry hasaplaýaňyzmy? Wesile tutmaklyk, wesile tutmaklyk biz dogry bilýäs, ýöne şu forum ýa Allah, öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip Hudaýdan dileýäs. Öwlüýalary çagyrmaýas. Ýok, öwlüýäň özünden dilenenok, Allaň özünden gönümen dilenýärde, ýöne öwlüýäni hormatyna diýip diläp bolýar, dogry dälmi? O dogry. 35-nji aýat Sureýe Maidede gelýär. O tarapdan-da, 56-njy aýat, 57-nji aýat, Sureýe Esrada gelýär, Beni Israýylda. 35-nji aýatda Allah Tagala Ýa eýýühellezine âmenû, eý iman getiren adamlar, ittakulla Allahdan gorkuň, webtagû ileýhil wesile diýýär. Alla ýakynlamadan çürim siz wesile talap ediň diýýär. Wesile diýenleri näme? Öz imanyň, öz ämalyň. Wesile diýenleri, ýani walahym sen Hudaý tagala sygynjak bolýarsyň, Ýa Rabbi Alla men saňa imanym bar, palan hajatymy bitir diýýärsiň. Ýa haýsy bir haýyr iş etýärsiň, parh etmeýär, ýetimiň kellesini sypalapdyrsyň, eneňe ýagşylyk etdirsiň, ogluňa şoňa ýagşylyk etdirsiň, ýetim gözläpdirsiň, haýsy bir ýagşylyk etýärsiň, Ýa Rabbi Alla men şol işi senden üçin etdim, men palan hajatymy kabul et diýip walahym Hudaý tagala ýalbarmaklyk ýani. Wesile diýenler wede bir Allah tagala ýalbarýarsyň, Ortada şo wesile etýärsiň, soňram ýene-de Hudaý tarap ýalbarýarsyň. Wesile diýenler Hudaýdan gaýry çagyrmak däl. Ýa Behawetdin, ýa palan şehit, ýa Halyt Nebi, ýa palany, ýa Resulullah diýmeklik, muňa wesile diýilmeýär musulman doganlarym. We-de Kuran 1400 eýläk tefsir bolupdyr, açyklanypdyr, hiç bir mufessir, hiç bir Kurany açyklan hiç bir mufessir, men açyk aýdaýyn, Allah bilen kasam içip aýtýan, Hiç bir tefsir ýazan alym ähli sünnetden şo wesiläni ölüleri çagyrmaly diýip mana beren zady ýok. Tefsir eden zady ýok. Açyklan zady ýok. Özlerinden aýtýarlar. Olar eke şo wesiläni şo bir mana atýarlar, özlerinden aýtýarlar. Osam ol ýaňky aýaty Kuran bar diýdim dany. Aýaty Kuran ilälekem 56-njy aýat, 57-nji aýat Sureýe Beni Israili barda weze Bir lähze şuny getireýin men. Kul id'ullezine za'amtum min dunihi fela yemlikune keşfe durri ankum we la tahwila ulaikellezine yed'une yebtagune ila rabbihimul wesile gelýär. Aýatda awdan öwme gelsin ki awdarak açyklap berer ýalak. Inälekem 59 geldi, 57 gerek bize inälekem. Inälekem musulman dogan göze. 56-njy aýat, 57-nji aýat, Sure Esra, Sure Beni Israil barada okyň, şu wesiläni Hudaý Tagala size açyklapdyr. Biz şu wagt pygamberler, öwlüýalar, şehitleri çagyryp, şolary wesile etjek bolýas. Hudaý Tagala bu taýda näme diýipdir? Ulaikellezine ýed'une, siziň şu ýalbarýanlaryňyz, Sygynýanlaryňyz, ybadat etýänleriňiz, ýebtegune ila rabbihimul wesile. Şolaryň özi Alla ýakynlyk üçin wesiläň yzynda diýýär. Olar wesiläň yzynda, biz olara wesile çöker başymyz agyr bilýäňmi? Onsoň şo taýdan bir gaty ýalňyş. Ha, özi bir zat bar-da, özi akylly adam şuny aýtýar. Diri, habarsyz seni çagyrmaýar. Men şu gelejek şu wagt öýdeti. Onsoň özi ýatyp galypdyr şu wagt. Men näme şu wagt aýaly gygyrsam, habarsyz aýaly çaý demle diýip. Manasy bolarmy şuň? Diri habarsyz çagyrmaýar. O öler ýeke ölüp gidipdirle. Jennetinde hur gyzlar bilen bizden habary ýok. Olary çagyrmaklygyň näme manasy bar ahymy? Bu gaty ýalňyş ýa. Ýöne wede, şada wede, bula beý diýmeýärler-de şu wagt. Şu wagt şu seň at tutan adamlaň Jelal Kary Tarseniň hut öz sowtysy bar, sesi bar. Asly agydaşy, Eý, Behawetdin ata, eý, palan, sen Hudaýdan diläp ber diýip aýdyp dur. Bahatdin Nakşbendi maňa ogul ber diýdigi diýsem, şüýde men aýtmaly, sen bir Hudaý Tagalaň ýanynda mukarreb adam, ýa Resulullah aýtsak sen bir pygamber, maňa doga et Hudaý Tagalaga doga et ki maňa ogul bersin. Dogry asla gaýtarynşy. Dogry asla gaýtarynşy. Dogry asla gaýtarynşy. Şu forma aýtsa, zyýany ýok bolup düşýär. Şonda-da Teňňe ahun tagsyrynda kitabynda bar. Teňňe ahun tagsyr talaň aýdan gürrüňi. Gulak as. Hemmejegiň agydaňyzda bir, gynansak-da. Sylaglarynda bir nowy hormat üçin aýak üstüne galmakdyr. Pygamber aleyhissalamy ýok hesap etmeli däl, belki bar hesap etmeli. Bir gürrüň. Ikilenjiden, hiç wagtda Pygamber aleyhissalam öli hesap etmeli dälligi. Belki pygamber diridir, her ýagdaýda ummatyna salam gaýtargyny berýändir. Ýagny, gulak asyň. Goşa ruhy Muhammedi üçin hawaslardan, nauzubilla, dünýäden gaýyplygy bolmaz. Çünki ol jahanyň janydyr, dünýäniň barça ýerine seýil edip gezgüjidir. Nauzubilla, hiç ýerden gaýyp däldir. Inna erselnake şahide we mübeşşirada Bir adam özüniň görmeýän we bilmeýän zadyna şahet bolmaklygy dogry däldir. Onuň üçin pygamber ölüp gitdi, peýda ýok diýmeklik dogry däl. Pygamber biziň hemme ýerde habary bar diýip dur. Ondan soram, bu tada, olam pygamber aleyhisselam hakynda aýtdy. Näme repti bar? Ejaza ber indi, ejaza ber wede. Emma pygamberler, olaryň ejaza ber. Wagtymyz Ejaza ber da, pygamberler. Näme ejaza ber? Mowzu bäşe girende. Aferin. Indi mejazat girende. Sen wede şunuň Usta. Sen agyda Ay usta. Agydaňyz wede şi, siziň agyda kitabyňyz hazir nazir etdi onuň. Usta. Oy. المشرك المصدق بوجود الصانع وصفاته لا يكون مؤمنا الا بحسب اللغه دون الشر لاخلاله بالتوحيد. Siz iki gelýäňiz pygamber hazir nazir bilýäňiz, towhidiňizde gürrüň bar gardaş. Dawa hormatyň üstüne däl ahyry. Ynha, zyýaratgählerde Halyt Nebi, Magtymguly, Dalyşman. Şu zyýaratgählerde baryp näme iş etmeli? Ýa Halyt Nebi, ýa hezreti Magtymguly, biz-ä günäkär, sen bir Hudaýdan bizi dile-de alyp ber, Hudaý bize towfyk bersin, Hudaý bize rähm etsin diýip, şu niýet bilen barmaly. Ýagny sizler birnäçe işleriňizde müşgilge düşüp, sergerdan bolsaňyz, hiç bir gider ugruňyzy tapmasaňyz, ölüp giden orkan öwlüýaryňyzdan kömek isläň. Ölüp giden orkan öwlüýaryňyzdan kömek isläň. Ondan beter näme bolýar? Allah sen hidaýat etsin şulary.